Futbol jankoýorlaryna uly gyzyklanma döreden naýbaşy kubok ugrunaqy duşuk tälimçilerin hem üns merkezine boldy. Arkada topor bilen akalyň futbolçylarynyň toporunun taýýarlyk derejesini kesitleýän oýun çekilişlik häsiýeti bilen tapatlandy. Awra ile bayragy eýlemek üçin toporlaryň ikisem desapdan ýokary derejede taýýarlyk türgünleşige geçirdiler. Toporlaryň naýbaşy kubok ugrunaqy aýgytlaýjy duşuga çykmagy türgünleriň ýeňşe bolan ihhlasynyň ýokardygyny äşkär edýär. Bu ýagdaý netijeli oýunlara öýel boşlugy bagdalgadyr. Hormat prezidentimiz sporta ulun verilmegini hemişe noktaýar. Bu ýörelgäni öýellerine baş maksat edilen arkada toporlaryň futbolçylary ýarışlarda üstünlükli çykyş edýärler. Naýbaşy kubok ugruna Balkanava şegerine geçirilen gyzykly oýunda arkadaň futbolçylary 3-1 hasabyna ýeňiş galanyp, birinji gezek Awra ile bayragy nasip boldylar. Bu üstünlük toporun hemişe belin sekbetleri eýlemeklerini maksat edilýäniň görkezýär. Halkary ýarşynda belin sekbetleri eýlemek bu toporun indiki esasy maksady bolup durýar. Şeýlelikde ýeňici bolan arkada futbol toporuny ýarşyň baş bayragy kubok dawaral ýagdaýda goşurly.